Giýçäşi ýigilýär. Gadyrdan tomoşaçylar, öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Galanlarymyzdan dowam edýäs. Farhat Türkmenistanyň Lewap welaýatynyň merkezinde Türkmenawadyň sentrinäki häzirki kenar restoranyny ikinji etažynda tutuş restorany ýapdyranyny eşitip muny idarlap gören 6-njy bölümden işgärler Farhady derrew video ýazga düşürdiler. Ondan naşaryn özüne getirip berilýän haram galanjadan pullaryny sanayan videolaryna çeldi. Bütün aýplam üçin gerek bolan ähli subutnamalary ýygnap jemläp alýarlar. Soň ýeterlik aýplama materiallary jemlenip Türkmenawat şäheriniň öňkü 3 punkt raýonynyň çägindäki Owalky Ablastnoy welaýat keselhanasynyň ýanyna täze açylan, birinji gerek açylan Fitch House var. Şo taýda Farhady gapçap tutup alýarlar. 3 gün soraga çekilýär. Sorawda Farhat ilki bilen bankdaky öz bölüm başlygyny satýar. We öz ukuyplarynyň gurrun berýär. Öz ukuyplarynyň, maşgala agzalarynyň, tohum tijiniň ukuyplarynyň maglumat berýär. Operativnikleri. Şonda Farhat bilen bile adam tatyrşyklarda aňsat hem üstünlükli işleşip boljokdy wagtda on delasyna ýörüte bellik goýulýar. Soň Farhat Abdüşükür türmesine ýerilýär. Suud diňlenşigine çenli Farhat ýanky Abdüşükür türmesinde saklanýar. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Öýmedeli. Boljok özüň näli? Bu elhamdülillah şükür. Hem kim için yakmak için ya da indi şu Farhat şeyle beyle gurlaya da indi adam bir-birine bolan fiýligi var. Düşman olsa da daşy ina aýdaly ringde boksyorlar çyksın bir-birine düşmançylyk bolýar da ýarışmakda kim utsa daşy garşydaşyna da hiç kaçan ikilik etmendir garşydaşyna hiç kaçan haramlyk etmendir diýilýär da. Ýa-da dogrymy? Men diýerim. Hawa Doğru gerek. Hawa. Yine fiil iki taraflı inliyada. Surat meselesinde bir gurrun etti. Şu video surat ayrı dedim. Ne şey şoýardy bir ödüm türkmençilikde bir zenan maşgaly oňgalyk bolup tursa bir hilep görýärler. Adam zenana bolup hormat. Saatlyk şey diýip saatlyk şoň üçin aýtdy şo taýda diýip. Zenan maşgaly bolup hormat diýilýär. Endi Farhat meselesinde men şey diýip aýdyp bereyim. Birak Farhat diýilerin kim? Farhat Memankuliýew ol Lewapda dogulun, Dänewde dogulun. Ekiz ödem ejeti var, kakaty var. Kakaty ejeti bilen ýa Farhat 3-4 ýaşyndaky aýrylşýa gidýär. Kakaty başga ortkelej alýar, öýlenýär. O da 2 tane ek sagatı taşlap gidýär Farhat bilen nämäli. Farhatyň ejeti biçarajyk Zalatoy eje bolan soň ony ekleýe garap saklaýa, ona ululdy azad edýär. Şeýdip ýa-da durmuşa çykarýarlar. Farhatyň özüniň ýa-şo ýerde käkmen diýip okuýary bar, lisey okuýar. Garap Farhat şo ýerde okuýar azad edýär. 3 ay 4 ay okap, ondan diplom alan bolýar, adedem bolýar. Ýöne ol hiç ýerde hökümetde, hiç bir nemede işlemedik, işlenip, gaýta kartkow edip, ara geçip, piyan olup, ondan bunda ýene nämedi. Her hile garap ejetini adar barmy berýär ejetini. Ejeti bardady gurrun berdi. Daşyny türkü bitdi diýe hiç bir köpüm iyi bermedi diýe. Bir ene diýilen zat mukaddes zat, ene diýilen zat gaty bir aýdyp bolmaýan bir aýdara ene topragy deňepdirler da. Ene jennetiň açary ejemiziň aýagynyň aşagynda. Endi Farhat men geda edip lakam goýdum. Näme üçin? Hem Farhatyň imany ömrü we ady we hem suutnamalary we bir suutnamasy alany görüm diýip bir demesi iyi berdim.
hilekdigini ona gördüňiz. Şo ýerde $100 pul soraya. Ne için $100 pul soraya? Ondan men şo ýerde ýazdım. Men bile ýazyşya ýöne mendigimi bilenok. Ondan Farhat diye menin dokumentim yok, zadım yok. Bana diye şu pasport boyunca iyi veray diye. Plus ya şu yerde уже Farhat'ın gedaydığı, hakikatten geday şumuttuğunu halk уже görkez yaşanıyor. Yani ya doğru olsa da aydın adamlar. Evet. Yani diyecek olan adam bir adam diýilen bir insaf diýilen olmaly. O Farhat'ın niyetine olduğunu beýasmak, bilişmek, ondan kidat etmek, ondan ve şunu mege şereketler etmek. Bu real hakykata aýdaýyn. Şatlık men gittim olayım propaganda başladın mı? Men seni yamanlamam, men hiç öyle karşılaşmayan varlım ya. Yok, yamanlamak değil, propaganda başladın mı diye. Propaganda olandan hem oluyor. Sen gittin bile Mosfa'ya gittin mi, Su'a gittin mi? Öyle şu gün kesilýän internet. Yo sen bir hili sen aýtma zatlar aýtmaýan ýarlar. Sen bilen bir jedel etdik ýadyňa düşýän bolsa şat. Ben öyle jedel ettim hava. Yani men sana aýdym, şu jedeli men hem şunu demekdim. Ben hem adamdan bilýän Farhat'ım bar götüne çel. Farhat hiç yerde okumadım. Hiç yurtta okumadım. Ortaýetde de okumadım. Gelsin Farhat ortaýetde okumadan işlemesi ortaýdan rektörlerin numaraları. Gelsin primo efiri mesela gün efirde can edecek. Belki telefonla. Göni şu Farhat'ın dokumentinde adını ayfilde neçinci yılda arşivinde de adını sonra korkadayım. Farhat hiç yerde okumadık. Farhat Geday, Farhat'ın dokumentleri ne dedip sonra çıkanda Farhat'ın dokumentleri Aksaray diýen ýerde özlüklen opsijiti var. Şu özlüklen opsijitinde Farhat Zalowa goýýar. Ne üçin ya suya iýe içe çelip Zalowa goýýar. Dazy bir gedek bu Farhat'ın videosunu çıkaramda Farhat bir işleyen magazinde var. Ben kakam yok oldu. Yine ecem ağla oturduk ecetini ağlayan yerini barıp koyup $500 pul kaca magazinden. Real videosunda çelli yazıp ne çelli var o. Ötme hakikaten gurrun yani hem de. Onunla bize berilýän bu maglumatlar näme doğru şeylemi? Ne doğru şu maglumatlar. Men 100% aýdýan, men doğru diýen, erwet diýen. Onun yalan şeylemi? Ol hiç suçymystyk zady ýok Farhat'ım. Давайте şeyle men edeýin lişni, men erkekler internetten çıkýan internet taşlaýan, men barada hemme maglumatlar çıkar video goýan adama. Ähli hakikaty goýsun, men ejemi wagtydan geçen size diýen, adam diýenler zan yaman adam bolsa, ol hiç gaçan düzelmez. Küýküni gabyr düzeler diýer. Şonçalak adam diýen adam bir zan yaman adam bolsa, näme o ödün oňur bilmedik adam, ödün oňur bilmeýän bolsa, başdan oly näme işleýär, ödün oňursun başda bir, ödüniň näkillikdigini oňur bilmeýän adam, dünýäde ýaşaban bilmeýär. Bir zat unutmaň, meselem şeýle bir zat da yer ýüzünde istenlik bir zat, kimdir bir misal Jamal'la kaz yollaya diýer. Kaz yol diýilen söz alanda Farhat'ın onu kaz yollaya, bunu kaz yollaya, ýene hemen kaz yollaya boly. Onu erki kundu şol adama ılım ýok. Näçe şeýle şol adam dilinde sünk ýok, dil sünksiz diýilýär. Şonda da şoň onany pul berýän adam bar. Dogrymy? Ýok, ona hiç kim pul berýär. O pulu niýden alýar? Ondan mundan näpmer talipler, okuyalar, naprimер, yine bir kısana oğlanlar da attır, İmo'da da attım, İmo'sunu zlamat ettim, gördüm İmo'sunu, hem sultnamalardan aldım, bar elimde nesip bası, yakınmakta koyacak, son hem yadışan hatlarını, onun bile yadışan da atları var, ay bir yalvar ya, yakar ya, diydine çökeyim diye, sağ ol tanrı elkatın diye, dazı kevr gelin gıyıllamız var, Türkmen gelin gıyıllamız, mesela için durmuşta yalnız ya, o zaman bir ikinci durmuş Farhat oğlum talip mıngılan görüşüyor da internet arkalı. Ondan Farhat bunlar dile video zvanı ve cedeni Farhat'ın aydyan sözleri var, zapisleri var şayırdı. Real şaziyenalar bana zapislerini uğrattı. Olan kimdiğini aytacak. Netip bu da erti bir mesela videolarını koyacak. Farhat diyemsin, davayken göğsün, görkez deyip. Oğlum ne için diyemsin? Ay ben görecek keyif alayım diyemsin. Real diyen sözleri var, hakikatlar değil. İyi bir Türkmençilikte geçsem şu da o. Zanlı yaman değilen adam oğlu.
Bana uğraşa dedim öyle. Davay sen nimet diye olmasa diye men diye sen arada video koyacak diye. Yine nimet çek diye. Gerçi haramlık hareket ediyor o. Farhat hemme zadi yalan söylüyor. Onna aýdylan Yalan. zatlaryň hemmesi ýalan, senki dogry bolýar-da satdyk çeýlemi? Men ödüm kim doğru diýip hata edýär. Näçe sen gözüm bilen gördüm. Hakykatda oturdum. Öz ýakyn garyndaşlary bilen gepleşdim, gürleşdim. Hemme zady jik. Videoya böyle Biz ettim. burada oturmadyk. Şeýlemi? Oturma, hiç yerde oturmadık. Suzyumstam yok şurağlarım. Ve Olmaz Türkmenistan'a şey näçe ýylla çykaýdan? 2010'dan 16'dan bilemok men näçinji ýylda çykany men erti anyklap dep bilýän men. Sorap bilýän. Dazy Zagram pasport alınýar adamlara. Zagram pasport alınanda men şey diýip aýdaýyn. Näpilmesi o kanlygyň bardy, hemme zatlyň bardy. E, Dokument tapşyrylýar. Onu bärt aýdyp bolmaýar men erti men Üşütme. neme etip bererdim. Ha o. Yine kimin näme soraw? Inni Farhat Türkiýede İçeri İşler Ministrligi bilen men aram gowy eýle beýle zat diýipdi. Ýadyňa Aya, düşýärmi? neme? O Süleyman söýleýärmi? Ha, meni konsulhanada urdular diýip. Ay, o itteýsin may, Hiç itteýsin o. hiç medisinski neme yok. Allym diýen Ya, rahatlardan da hiç yerinin ya, görülmeýändiň barada. devlet istem ağam. Hawa. Ana yekece burada diýeni menne Türkiýanyň habarlaryny görüp otyrna günne günasy. Bir ursa bir hökmen napymer çäresini görýärler, habarlara çykarýarlar, ýene näme diýerler, o ne diýerler, bu ne diýerler. Türkde her hile bolar boluksuz zat otu hökmen telewizionyada çykýar, polisiýa çäresini görýär, onusyny görýär, munusyny görýär. Gel indi mysal üçin aýdaly Farhady urupmyşynlar, ýene näme etmişinler. Näçe çäresini görmediler? Demek ýalanlar şu. Okugy giripdir. Ýöne okap bilmändir. Hiç yerde okamanlar diýen gurrun bilen şu okuwa dokument tapşyrýa egzamenden geçip bilen okap bilen edi bilen ýöne meselem şoň bilen bile Türkmenistanyň raýaty bolan bile dokument tapşyran, bile egzamen tapşyran adamlar bar. Şoň bilen bile, şoň tanaýarlar. Şoň bilen bile egzamen tapşyran adamlar bar. Tapşyranlara geçip bilen bu samsygam geçirip goýberýär. Awa. Öyle indi şey dip sen elinde sultnaman var mı? Men görkezjek şu gutnamalar sana. Sana Görkez? görkezjek. Şo nemedek su gutnamalarym görkezjek. Bular ýaly göresin gelýän bolsa. Sen Böyle iyi. şolar ýaly mümkinçiligi bolup Ya. şolar bilmeýän bolsaň çatdyk men sana görkezjek. Men sana ýolum aýdymda şey diýdim. Şu aýdylýanda näme dogrudygyny diýdim. Sen näme dogrudygyny. Suudet çatdyk diýdim. Men çekilýän. Böyle ben iki ağızdan sana şey deyip ayttım ama yana mı ayttım yine mi ayttım. Farhat değilim adamın geday smok maşeni var. Yok o şeyle de bir yok men şeyle dälliyim ama men sana. Men şeyle dälliyim men beýle ki jikmejik baglarny soraýan sen. Ay garagödüme döne cananam Farhat değilim adam. Ol hiç yerde okumadık, ol geday, sumu bir yerin okanmadı, yeni nämeden bolsa, efirde özünü alıp barşy, gürleýşi, video goýşy, bir dünýä garaýşy, şondan alla pikirler berýärdim galanlarny. Men şeýle birde teklip edeyim, dawaýna Farhadym gelsin, senem gel, menem geleýin, tapawja iste Farhadyň efirine, iste sizin efirine de geley. Men efirime gelmeýin merekke. Men baraýyn. Dawa yüzüme yüz otururlar, 3 sorup konkret ekskluziv neydi gepleşer. Birimizi sonra böyle şu sorulara cevap verebilýän bolsa. Pожалуйста, gelsin. Ananyan edibiler näçe täbi ağıra masa vicdanı var şol. Be, aýtdym sen şoň tarapyny tutýan diýdimi? Men hiç kimden tarapyny tutamak canagam. Halktan gelen maglumatlar bilen men dowam edýän bu şartlaryň garaýşy mähkemanyň onlar hiç ilmen goşulamak, goşulmaýanlygym aýtdym. Hawa. Benim şerti şeýle bir zat diýen, hem ýaly ilkilene zat alyp, birinjiden, ikinciden kim benim arada näme bilýän bolsa, pожалуйста, video çekme. Men hakykatny çykaryp bereyim.
Sen saatlik däladyn diýerler, sen familýaň şyhyp diýerler. Ola men hakyky adymy, familýamy bilip video çykaryp bersinler. Пожалуйста. Yo, satlyk men düşünmeýän bir zadym bar. Bilýän? Ha, Ol ha. adamyň köpüsi sen bilen köp wagtdan ýary ýazyşyp, saňa öz şartlaryny maglumatlary berip, kim bilen näme diýär, bu zatlaryň hemme bagışsa bolan wara, ni käbir adam aýdyp biler, şatlyň reklamy, yo men şatlyň reklamy nedem bu? Hakykatdan hem şatlyk şular gowy oýnady, eliniň içine aldy. Şatlyk eliniň içinde Türkiýedäki bu aktivist moklar zeda aýdýar. Ha. Men başga da diýmok. Inni sen bilen şular ýalaky bir ýakyn gatnaşykda bolup, zat edibem soňam bara o. Bular näme üçin sen bilen meselem halk haýyş etdi, sen kömegen adamlar bar. Men sen bilen jedelleşýän, material goýan, zat goýan, satykçylar ýaly bar. Sen aýdym, "Aga maňa plança wagt ber, men gidip ýerine göreýin." Soň sen maňa istat diýen, sen maňa bir zat diýip ýetişmeýän adamlaryň özleri ýazyp sawurny aýdýar. Programlaryň elde şular ýaly işimi bitirip berdi. Inni birden 10 ýyl, 100 ýyl bu topar adamyň şeýdip işini bitirip berdiň. Kömek etdiň, ýol görkezdiň, zat etdiň. Inni bu sen doglan günüňi men üstüm bilen gutlady, sen kömek eden adamlar. Bizim üstümüz bilen kömek eden adamlar haýyş etdiler. Sebäbi olar ýaly mümkinçiligi ýok. Hemmenin adyndan tenet berdiler, menen bolýar diýip etip berdim şunu. Inni bular argumenti şu, döwlet baýhan çykyp şular ýaly edýär. O Azat Haýypaýew diýilýän bol egünleşimi diýil. Men sen egünleşiň däl. Senem döwlet sen ýaly men egünleş bolamok Azat. Olar ýaly götüň bolmaça kordan dogry gürleş men bilen maňaş. Böyle dille bir mut. Yo şu efire geldi. Sen bilen efire geldi. Yo ýekejimiz bir zadaýdy indi. Bir mut ben çykjaganda. Hiç argument goýulmadan sen bilen men şart bilen men efirde jedelleşjekdi. Hiç zadaýdy bilmeden. Awa. Men şerde bir zadaýdy. Farhat listni özüm maňa. Ben keteki hataplardan giýerimde da dedimdi. Farhat men tanany kemme sultanlar bar dedim. İşte Farhatyň özü $50 bir näçe aktivistler maňa spisigini berdi, ýüzlerine açyp berdi. Tam olsun men bir uzak boldum, hemme sultanlar bar. Ýöne soňra wagtda götlä ugrady. Ben şeýle adrak galyňyny galdyryp ugratdy. Ondan baradan aýrylmak boldy. Galynlardan özüň üçin, sag bolanlar. Tamam. Ana saatlik doğru habara aýtdy. Komentaryalara geçecek. Ýöne komentaryalara geçmeýänkä mikrofon doňurlar. Men maňa Türkmenistanyň içinden iýerli maglumatlary size ýetirmäge men borçly, bilýärmi? Şoň üçin şo maglumatlary men size ýetirýän. Indi yeterlik aýplama materiallar jemlenip Türkmenawat şäheriniň öňkü 3 punkt raýonynyň çägindäki Owalka Ablasnoy vilayet keselhanasynyň ýanynda täze açylan, birinji açylan Fitchi House'da Farhaty tutup alýarlar. 3 gün soraga çekýärler Farhaty. Soragda Farhat ilki bilen bankdaky öz bölüm maşynyny satýar we öz ukuyplarynyň gurrun berýär. Özüniň tokum tijiniň ukuyplarynyň. Şonda Farhat bilen bile adam satışçyklarda ansat kem üstünlükli işleşip boljakdy. Hyzmatdaşlyk edip boljakdy wagtda on delasynyň papkasynyň ýüzüne bellik goýarlar. Soň Farhat Abdüşükür türmesine ýerilýär. Sud dinlençigine çenli Farhat Ýanky Abdüşükür türmesinde saklanýar. Operativ bölümüň sülçüleri Farhaty urjak bolsalar türmede hemme zada aýdyp hemmeleri satýar. Ýagny türmedäkiler Farhatyň gaty nädijek urga çydamaýan oglanyny ýytadylar. Farhat türmede ejizden soň onu paraşa ýuýandan kançyta şuwulçylaryň arasyna ýanyna suwda çenli şolaň ýanyna bolmaly edilýär. Şo türmede şoň ýörüte bolan kamerasyna näme diýilýär? Paraşa ýuýan diýmek
tuvaletleri, banyaları aparativnikle tuvaletlerini yuyanlara aydylýar. Olaryň içine de iň kazyol bolanlary, ondan gal boylary, erkek hem gyzjagallary zorlap baranlaryň köpüsini şol paraşa ýuýanyň kamerasyna sokýarlar diye. Paraşnikler bilen türmedäkiler ýakyndan hiç gili gurrun ýa-da gatnaşyk etmeýär. Şolar bilen uzakdan we ýakyndan gatnaşyk kontakt ýa-da gurleşen bar bolsa, türmäniň öz içindäki zevkler onu hem gönümel paraşalaryň kamerasyna ýa-da oturdanyny göýberýärler diye. Paraşnikler türmäniň içinde hem aýry tutulýar. Beýlekler bilen bile tutulmaýarlar. Çünki beýlekleriň arasyna geçäse derrew öldürýärler. Zevkler şolary diye. Ana şolaryň arasyna bolup gaýdan şol. Farkat. Komport bermesin. Inni şolar ýalyky pes, weýran, gutoran kançyta derejede şoň üçin özüni belli bir statusda, belli bir derejede görkezjek bolýar. Türkmen halkyndan araljak bolýar. Sebäbi Türkmen halky günäkär dälmi? Farkat, sen özüň günäkär. Sen özüň günäkär. Sen aslyň tohum tiýjin hapa. Şolaryň haramçylyklary, sen edýän ugurluklan, kezaplyklaryň, adam satyşlyklaryň hemmesi günäkär. Şolar sana dolanyp gelýär. Enidem giýişler ýöne sen bu zatlara düşünjek neme dälsin? Sen düşünmeýär. Bizden biri fiziki görnüşde ya bir zat sana hiç kim istat etmeýär. Men niye men aýtdym? Erkek ýaly hiç kim degmän şoňa diýdim. Gerek ýok. Poko elle bersen ýokuşýar pok. Ysy galýar. Şoň üçin seni ýakynna prezidentski aparat alýar. Olam näme üçin alýar bilýärmi? Näme üçin alýar? Her şol Ramazan Durduýew bar, şo Seýdidäki Nimit Kaýtadan işleyen zavodun müdürü, öňkü neme, kabinet ministride işleyen soňam deputat bolan. Şol näçe gerek aýdýar, şoraýalyk. Götüňi tanatyň kontrollan çykdyň, eýtme, beýtme, ýola gel zat diýe, sen ýanky edil şartlygyň tasdikleşi ýa-da sen kontrollan çykyp gitýän. Sen hemme ýerde şolar ýa. Sen bankda da şeýle, beýlede de şeýle. Ondan bir reportajynda da aýdypsyň, iýerdiler maňa. Men şol gizlin bölümde näme boldy? Gizlin bölümde seni şeýitdiler, bilýärmi? Şeýitdiler. Soňra sen şolaryň ustukajy, şuwulçysy boldun. Hawa, inni şuwulçy bolgan özüňe neme dakýan. Çin nakan bolýan. Zwaniýa beren bolýan özüňe. Sen bu toran kançy taýhaw seni. Seni allap, oýnap, senden material alan adam, şatlyk. Öz adamdan aýtdyrdymy? Halka eşitdirdimi? Bolýar. Men başga hadisler mok. Galan adyň agşatlyň galan diýen zatlar meni gyzyklandyrdy. Meni halkyň maňa iýeren maglumatlar gyzyklandyrýar. Galan zatlar gyzyklandyrdy. Farkat meni öldürýärler. Ýa-da çydaman. Men öz janyma kast edýän, alyp çykmadamy diýen soň, myň dogan garyndaşlary zatlary ulu alada galyp owalky bir garyndaş şoň familiýasy Durduýew näme bir prokuroryň üstü bilen amykly jinayet jogapkärçiligine çekilmekden saklap alyp galýarlar. Ýanky nemen şatlyň sudymasy ýok diýeni şol. Şol ýanky sülçüň üstü bilen garyndaş tanış sülçüniň üstü bilen muny alyp galýarlar. Hakyky jinayet jogapkärçiligine çekilmeden alyp galýarlar muny. Awa soň 2013-nji ýa-da 2014-nji ýylda diýe Farhady ýörüýte gaçyryp goýberdiler Aňryk diýe. Gaçyryp goýberenler şol özü bilen bile, şu tohum tiýji bilen bile şu ýanky Türkmenistanyna pul ogurlamak, pul aklamak eýle beýle. Sen git belki Türkiýede bize peýdan deger Aňyrda bize kömek edersiň zatdy. Şolar ýalyky şo niýet bilen ýerdiler Aňryk diýe. Farhady. Inni Farhat aktivistleriň arasyna goşulmazdan ogul. Daşary ýurtlardaky provokasiýalarda baý tejribeleri bolanlar bilen maslahat geçirýär.
Son bir ýyl gowrak ähli toparlan. Şol sanna çemenin toparlanýan içinde bardy şol. Bir näçe men sessiz oturanlar var senin toparlanýanda şolar aňry material berýär. Şahatlyk bilen gawat gelene berýär şolar şu taýda gürleşilýän datlar, materiallar berýär diýsem çemen inanmady. Soň ýöne çemenin özü gördü hakykati. Soň ýapdy gruppalaryny çemen. Şo taýdan bilýän men Farhady. Men diýdim gel şular ýalyk eksperiment edelim. Bir diýdim şular ýalyk bir wawaly tema gozgaly şonda seret diýdim. Hökman şolaň bir diýdim tora düşýär diýdim. Onuň neme Türkiýede Studentler Dernegini jemgyýetini açan Ömrüzok bilen baglanşykly bir zat nemetdik boli. Çeňňe zyňdyk boli derrew Farhat böküp ýok men bilýän aýtjak gelýele beýle. Tentek ben Ömrüzok bilen men özüm gowy tanışýan. Ömrüzogyň nämedenini, zat edenini, näme edilenini, Ömrüzok men bilen Türkmenistandan habarlaşyp gidenden soň hemme näme bilýän soňky ýagdaýlaryna çenli videosy surady hemme zady halkara guramalara getirdik. Bu zatlardan habar ýok, derrew ýok men sana material berjekkä eýle beýle komporan bolýar şu taýda. O habar ýok biz oňy öz götüne açdyk o taýda. Şol ýalyk mehriban bolýar. Onuň soň bir ýyl gowrak ähli toparlan çatlaryna şolaň arasynda gep gözler bütün şu taýda aýdylýan edilýän zatlary arhivledi. Halkara guramalan käbir işgärlerini hem salan bolup olara bir topar yalan maglumat berip özü bilen baglanşykly hemme gatnaşyklaryny şolar bilen eden ähli gatnaşyklaryny, gurrunlaryny, ýazyşmalaryny hemme zatlaryny arhivlep Aşgabatdaky prezident aparatyna satdy Farhat. Käbir daşary ýurtlardaky guramalar muň yalanlaryna allanmaga we muň yalan zatlaryny öz neşriýatlaryna, öz radiolarına, Azatlyk radiosundan nemedýän söýletçi bermäge dowam edýänler. Bu kimmişin aktivist blogger. Bu Kançita Gutoran şugulçy adam satdy. Aşgabatdaky prezident aparatynyň işgärleri türkler bilen bileleşip Farhat ýallary ulanmaly karara gelýärler. We syýasy güntiçilikler başlanýan İstanbulda, Türkiýede. İlki bilen Angliýadaky Kaka Murat Kadyrowy deport etdirýär. Kaka Murat Kadyrowy İstanbulda şolaň etjek bolýan çäresini, zadyny, hemme zady şoň bilen baglanşykly ýeterlik ähli materialy, maglumaty internetden eýleden ýygnaýan Farhat ýygnap eltip berýär. Şeýdibem Kaka Murat Kadyrow deport etdirilýär, şo taýda getirijek bolýan çäre şeýdip täsirsiz ýagdaýa getirilýär Farhadyň oýnan rolunyň üstü bilen. Ondan soň Farhat ilki bilen şol Angliýadaky ziýan ýetirýär soň Murat Kurbanow dewletiň lideri Türkiýe'ye gelende gelmän käde şolaň arasynda zadyna goşulyp Murat Kurbanow bilen baglanşykly ähli maglumatlar, zatlar taýýarlap, materiallar taýýarlap, şoň bilen baglanşykly özü raport taýýarlap, şol inhaşular ýalyky zatlar etjek bolýar, döwlete garşy, Türkiýe'ye garşy, Türkmenistana garşy zat diýip şeýdip raport taýýarlap, ýanky çatlardan, gatnaşyklardan, ýazyşmalardan papka toplap Türkiýeň istikbaratyna, Türkiýeň Içeri işler ministrliginiň polisiýa istikbaraty, milli istikbarat aýratyn, Türkiýeň milli howplulygy aýratyn. Türkiýede 3 tane razvedka bar. Biri şeýle aň togullugy, bizim milli howplulyk ministrligimiz ýaly. Biri polisiýaň Içeri işler ministrliginiň öz aň tog bölümi. Biram harby aň togullugy hakaýdanyň J2. Şular bar. Farhat İçeri işler ministrliginiň nemeleri bilen aň togullugy, razvedka işgärleri bilen şolaň söýlen Türkmenistana prezident aparatyna maglumaty ýetirýär. Şeýlelikde Murat Kurbanow deport edilýär Türkiýeden. Täjül Begmedowany deport etdirýär Farhat.
Gözel Hudaýberdi we Azatlyk radiosynyň işgäri deport etdirýär Farhat. Türk organlarynyň hem prezident aparatynyň aýdyşy ýaly maglumat materiallar taýýarlap berip deport oýulmagyna esasy rol oýnaýan Farhat. Şu günlükçe men tede aýtjak zatlar maglumatlar şundan ibarat mehriman doganlar. Galandan özüňiz pikir edin. Aklyňyz bar.